Beyik Tanrım, bize iyicek çorumuzu merhamet et. Atam bulan günahını geç. Näme diýenlerini öldürüm bilen ok. Men sizin aranızda kurumda Musa Peygamberin kanunlarını hem de könülün aydanlarını men hakta ondan yalkayıcı elek olur hem üçüncü gün yine de direler hem de on vağız nesihatlarının hormatını Yerusalim'den maslap hem malklar tövbe derler. Salam qadırlı ildeşler, Diri Sözler adlı gepleşimize hoş geldiniz. Geçen gepleşimizde biz birinci Yahya'nın kitabından 2. babın 16. ayetinden okadık. Biz adamzadı azdıryan, yani 3 sany höwes barada gürrüň etdik. Ten höwesleri, göz höwesi ve yaşayış tekebbirligi. Şu 3 sany höwesler neticesinde köp adamlar imanında sıynalıp, şeytanın tuzağına düşüp, günah batıp, Hudaydan daşlaşıp gidýändigini, görýändigimiz barada görýändik. Biz ten höwesleri barada giňişleýin görüň etdik. Nähili zynanyň ösendigi barada, adamyň ten isleginiň nähili maşgala gatnaşygyndan daşara çıkıp, nähili derecede mukaddesligini yitirip, adamzadyň nähili zaýalanýandygy barada görüň etdik. Ýadyňyza düşýän olsa, biz geçen gepleşiklerimizde, eger bize izi giderli dinleyen olsanız, onda biz ahir zaman alamatları barada görüň etdik. Ahir zaman alamatlarında da ilki baştaki Nuh'un döwründe de, Lut'un döwründe de azgınçylygyň, ýa-ni jinsi günälerin nähil derecede ösendiginiň netijesinde Hudaýyň gahar gazaby adamlaryň üstüne iňipdi. Şeýle de biz häzirki wagtda bizim döwrümizde de İsa Mesihiň gaýdyp gelmegi, dünýäniň soňunyň gelmeginiň ýakynlygy barada görüň etdik. Ve adamzadyň nä derecede zaýlanyp, günäniň yer ýüzüni gurşap alyp, adamlaryň aňlary, düşünjeleri, yürekleri, pikirleri, niýetleriniň nähil derecede günä bilen baglydygyny görýäris ve bu barada görüň etdik. Bu günälerin iň erwedi de bu ýanky ten höwesi, ýanky jinsi günäler, adamzadyň nähil ahlak tarapdan bozulup barýandygy barada görüň etdik. Geçen gepleşigimde men aýtdym. Ne derecede bu günäge garşy durmak adamzady üçin kıyın. Sebäbini ýere barsaň, köçede maşin sürýänmi, ulu reklamlarda yalaňaç aýallaryň suratlary, gazet jurnallarda, geçip barýan köçeňde her ýerde, eliňdäki telefonuňda, internetiňde, ýani kompýuteruňda, telewizionyada, öýde görýän filmleriňde, umuman aýdan wagtynda adamlar özüniň yalaňaç bedenini, diňe bir aýallar däl, erkekler de bunu edip ýören ýerlere gatyken, egine eşik almak üçin magazinlere girýän hemme ýerde şeýle yarım yalaňaç adamlaryň suratlary bilen, egine eşikleri reklam etmek bilen, umuman aýdan wagtda adamlar özüniň yalaňaç bedenini nähil derecede görkezme edip goýýarlar. Ve bu ýagdaýlar nämeni görkezýär? Bu diňe bir adamzadyň içindäki bar bolan günäli höweslerini ýene-de has östürmek üçin şeytan bunu ulanýar. Köne döwürlerde de adamlar günälidiler. Emma ol döwürlerde bu birazcık yeňildi sebäbi. Beýle telewizorda, hemme ýerde
muňaly, yalaňaç bedenini görkezip ýören adamlary görmeýädiň. O döwürlerde beýle däldi. Emma biziň döwrümüz gaty kyn boldy. Köp adamlar gynanýarlar, köp adamlar günähe batanyň sebäbi şol özüniň şol näme bilen iýmitlendirýän bolsa, ýani okuduk Ýakubyň hatynda şeýle ýazylan: "Höwes göwreli bolup günäni dogurýar, günä de göwreli bolup ölümi dogurýar." Höwes göwreli bolmagy üçin adam ilki bilen näme edýär? Şol höwesi iýmitlendirýär, içinde, aňynda, düşünjesinde, pikirlerinde şol günäni adam östürýär. Şol östürüp belli bir derecede gelip yetenden soň ol islegler günäni dogurýandyr diýär. Adam hemişe gözleri bilen görýän olsa, yalaňaç bedenle sıyınlayan olsa, televizorda görýän olsa, häzir biziň döwrümizde televizorda da oturup giýje gündüz şeýle erbet tertipsiz filmleri görýän adamlar bar. Biziň ýurdumuzda da adamlar muny giýje gündüz edýärler. Muny etmek bilen näme edýärler? Olar özleriniň içindäki isleglerini iýmitlendirýärler. İnternetiň üstü bilen ýa-da yalaňaç aýallaryň jurnallaryny öz ýanynda saklap, hemişe olara seredip, öz içindäki şol isleglerini östürüp, bir gün gelen wagtynda, amatly wagt gelen wagtynda, olar bu günäni fiziki taýdan ýerine ýetirmegide gaty yeňil bolýar. Näme üçin? Sebäbi ol içde ösýär. Isleg içinde ösýär we günäni dogurýar. Günäni dogurmak bilen adam günä şeýle çolaşyp, günäniň netijesi de ölümi dogurýar diýip, Hudaýyň sözü bize duýduruş berýär. Onda şeýle sonra ýüze çykýar. Gadyrly ildeşler, bu ten höwesinden adam nähili azat bolup bilýär. Seredin Süleymanyň tymsallaryndan 5-nji baby okamagy size maslahat berýän. 5-nji babda bozuk ayal barada, tertipsiz ayallar, bozuk ayalyň, tertipsiz ayalyň diye dowdoklary baldamdyrýandyr. Onu iýenden soň ol zäher ýaly ağjy bolýandyr diýip ýazylan. Nähili tertipsiz ayallaryň gowy adamlary bozýandygyny, aldaýandygyny, synaga düşürýändigi barada akyldarlyk berýär. Ve şol bir hatarda bu kitap Süleymanyň tymsallary eger sana akyldarlyk yetmeýän olsa, muny okamagy maslahat berýän. Çünki 7-nji babda, 5-nji babda ýanky ahlaksız ayallar barada ýazylan ayatlarda şeýle diýär: "Diňe akly kemlik edýän adam ahlaksız ayallaryň toruna düşýändir." Akly kemlik edýän adam. Başgaça aýdan wagty akyldarlygy yetmeýän adam beýleki zinalara baş goşan adamlardır. Näme üçin akyldarlygy yetmeýär? Sebäbi olar gazanjak zady bilen yitirjek zatlarynyň parhyna barmaýar. Onuň deň agramyny bilmeýän ýagdaýda ol ýaş yigitlere, bu azgınlığa özünü tavşıran adamların akıldarlığı yetmeýär diýip mukaddes kitap bize aýdýar. Eger akıldarlığın yetmeýän olsa, onda Süleymanyň tymsallaryny her gün bir ayat, 2 ayat okap, bundan akıldarlık öğren. Çünkü Süleyman Peygamber bu kitapta gowy akıldarlık berýär. Çünkü özü de bu günäleri bilen karşılaşan Süleyman Peygamber diýen zatlaryny gaty gowy bilýändir öz durmuşundan. Şonuň üçin 5-nji babda Süleymanyň tymsallarynda şeýle bab 2'ye bölünen. İlki başında yankı tertipsiz ayal barada ona gözün gitmesin, onun bilen duşuşmaktan kaç ondan uzak dur deyip duyduruş berýär. Onun deregine yankı içindäki ten höweslerin bar, jinsy gatnaşyga bolan mäteşligiň bar, dogry. On diye öz ayalyň bilen, söyen ayalyň bilen, nikalaşan, durmuş kuran, maşgala kuran ayalyň bilen, öz äriň bilen diye biri-biriň bilen lezzetlen, biri-biriň mäteşligini doldur. Diňe diye her kim suw diye öz çeşmesinden, öz guyusundan içsin deyip bize tawşyryk berýär. Seredin, höwesiň özü, islegiň özü günäli däl. Emma bu tertipten çıkan wagtynda, bulaşıklığa gelen wagtynda, öz ayalyň bilen däl de keseki ayallar bilen bu istegi yerine getirip başlanan wagtynda mukaddes kitap muňa günä diýär. Bizde misallar bar, dogry dälmi? Köne ähde
Yusuf peygamberin dövründe yadınıza düşen olsa, ol Faraon diyen birinin Patifar'ın öyünde, yani Faraon'un hizmetkârı Patifar'ın öyünde kul bolup onun öyünde işleýär Yusuf. Ol ähli emlegini, ähli öyünü dolandırmak borcunu, yani üstünden eýçilik etmek, ona seretmek, dolandırmak işini Yusuf'a berýär. Patifar'ın yaş ayalı Yusuf'a göz kızdırıp, onun bilen bile yatacak olup onu çağırıyor. Ve onu öz öyüne, öz otağına çağırıyor ve onu mecbur ediyor. Ama Yusuf onu taşlap, kaçıp gidiyor. O taşlamazın ön yanından Patifar'ın ayalına şeyle diye. Bu öyün içindeki emleklerin əhlisinden, üstünden erk ihtiyar etmege bana hocayın berdi. Ama sen hocayının ayalı. Men Hudaya karşı ve hocayına karşı günah edip bilmeyen deyip Yusuf ol ayaldan el çekye. Ol şonda da onu ırjak olan vaktinde ol onun elinden sıpıp kaçıp gidiyor. Şonun için beyle sıynağa düşen vaktiniz, azanlara duçar olan vaktınızdan bolup bilýär. Azgın ayallar azmadık erkegi de azdırıp bilýär. Şonun için azgın ayala duçan vaktiniz adimlerinize seresap bolun. Özünüz ondan kaçmak bilen, kaçıp kutulup bilýäňiz. Kaçıp kutulmak da köplenç yeňişe getirýändir. Yine de köp misallar bar. Hemme öňünüzde koyulan torlara düşmek sizin maksadınız bolmasın. Toru gözünüz bilen görüp bilin, akıldarlığınız yetmezçilik ediyen olsa Hudaydan akıldarlık soran. Soňam yine bir zat. Siz Huday bilen bilelikte işleyen wagtynızda Huday size öňünüzde kurulan torları görmege, kömek ediye ve ondan kaçıp kutulmaga güç berýär. Hemişe ibadat edip doğa edin. Yani ten islegleri size, her hili pikirler size howsala düşüren wagtynda, kelleňizde her hili pikirler dörep, yani bu synaw size şeyle gıynan wagtynda ähli zady goýuňda Hudaýa ibadat edin. Hudaý bilen dilek edip onun bilen köprek yekelekde wagt geçirin ve gökten Hudaýyň güýjüni soran. Ve sizin akılınızı, pikirinizi, bunu günäli pikirleri iýmetlendirmeň hiç açan. Olar gelen badyna, pikirinize gelen badyna ol yerden onu sıyırıp taşlan, öçürüp taşlan. Diňe akılınızı, yüreğinizi Hudaýyň sözü bilen doldurun. Burada 118. Zeburda 11. ayatda sana karşı günah etmeyin deyip Davut aýdýar. Senin vadanı yüreğimde ayıp sakladım diye. Seredin, sana karşı günah etmeyin deyip senin sözlerini yüreğimde ayap sakladım, qorap sakladım. Hudaýyň sözleri bilen aňyňy, yüreğini hemişe doldursan, ol da sana yankı günäli höweslerden el çekmege kömek eder. Yine de men Timoteus'un hatından bir hayran kaldıryan bir yere size okap vermek isleyen. 2. Timoteus 2. babda 20. 22. ayetlarda şeyle yazılan. Ulu hocalıktaki kapların əhlisi altından ve gümüşten däldir. Onların arasında ağaçtan, toyundan yasılanları hem bardır. Onların käbirleri davaralı, käbirleri bolsa adatı maksatlar üçün unanılyandır. İmanlılar babatda hem şeyle, özünü her tüysli yamanlıktan saklayan imanlı, yörüte saylanılıp, hocayın üçün yaramlı qap kibin bolar. Ol islendik yaxşı işler üçün tayyardır. Yaşlık höveslerinden kaç, pek yürekten Rebbe ibadat ediyenler bilen birlikte doğruluk, iman, söýgü ve parahatlık yörelgelerine eğer deyip yaş Timoteus'a Resul Paulus maslahat berýär. Bu maslahat katı gymmatly bir maslahattır. Yaş Timoteus yaş bolanlygy üçin onun elbette adatı yaşlarda bolşýaly yaşlyk höwesleri bardır. Yaşlyk höweslerinden kaça dur diye. Özüňi diye pek yürekten Rebbe ibadat ediyenler bilen birlikte iman, söýgü ve parahatlık yörelgelerine eğer. Yaşlık höweslerine yıkkın etme.
öz deňdoşlaryna seredip, olar beýle edýärler, olar beýle höwesleriniň ýyzynda, olar beýle lezzetli edýärler, aýşe işretde ýaşaýarlar, serhoşluk bilen, zina bilen, her hili yerlere gidýärler. Men näme üçin etmäýin diýip olara gözüň gitmesin. Sen Hudaýa yürekden inanýan bolsaň, ýaşlyk höweslerinden gaç. Gaçmasaň onda ol höwesler seni özüne çeker. Höwes göwreli bolup günäni dowurar, günä de göwreli bolup ölümü dowurar ve seni Hudaýdan baky daşlaşdyrar. Seredin onun öň ýanynda şeýle diýe. Ulu hojalykda hemme gaplar diýe kümüşden we altından däldir. Olaryň içinde diýe agaçtan, toyundan olan gaplar hem bardır. Olaryň käbirleri diýe hormatlylyk üçin ulanylýandyr. Käbirleri bolsa adaty işler üçin ulanylýandyr. Altından we kümüşden ýasalan hormatly gaplar olar diňe mihman gelen wagtynda, aýratyn bir bellenilýän günlerde, bayramçylyklarda ulanylýandyr. Adaty günlerde bolsa toyundan, agaçtan ýasalan gaplar ulanylýandyr. İmanlılar babatda da şeýledir diýe. Näme diýmek isleýär? İmanlılar babatda da şeýledir. Eger kimdir biri özüne her tüýsli yamanlyktan saklayan, imanlı ýörüýte saýlanýandyr. Her tüýsli yamanlyktan özüni saplan, ol diýe näme diýe gelecekde her iş üçin ulanılıp bolýan, ýaxşy işler üçin ulanılıp bolýan, ya ulanılmana tayyar olar diýip Hudaýyň sözü bize aýdýar. Soň izinden ýaşlyk höweslerinden gaç diýip ona duýduruş berýär. Seredin adam altından kümüşten yasalan gaplar kimler? Altından kümüşten yasalan gaplar olar Hudaýyň padşalygynda her hili ýaxşy işler üçin ulanılmana, hojaýyny üçin tayyar olan adamlar. Bu adamlar ýanky öz içindäki ten höweslerini belli bir ýagdaýda tertipleşdirilen, tertibe getiren adamlar. Mysal üçin senin ten höweslerin barmy? Bir erkegiň aýala bolan höwesi barmy? Bar. Eger sen hakykatdan Hudaýyň adamy bolsaň, onda bu höwesi tertipleşdirmeli. Onda sen bir aýaly gowy görüp, ona aşyk bolup, ona öýlenip, nikany bilen özüňi resmi taýdan birleşdirip, bir aýalyň äri bolup, söýen ýaryň bilen ona wepaly bolup, şol ten höwesini aýalyň bilen ondan hoşlan, ol senin erkeklik mäteşliğini doldursun. Şeýle de eger sen aýal bolsaň, bir gowy adam tap da ona durmuşa çık. Diňe senin jinsy gatnaşyň öz äriň bilen bolsun. Ine seret senin içindäki şol höwesleri, ten höwesini sen şeýle tertipleşdirseň, Hudaý tarapyndan da doğrulukda, mukaddeslikde yaşarsın. İl günün arasında da senin hormatın olar. İl günde sana seredip, bu maşkala nähili gowu, bu är bilen aýal biri-birine nähili wepaly, bu är bilen aýal biri-birine nähili söýýe. Bularyň jinsy gatnaşyklary mukaddes we tämizdir. Nähili altyna kümüşden gymmatly olan zatdyr. Bizim döwrümizde şeýle maşgalalar azalyp barýar. Görýäňiz daş döwrege seredin. Nähili maşgalalarda bir wepalylyk, nähili maşgalalarda biri-birine garşy günä edip, näçe maşgal ýaş maşgalalar biri-biri bilen aýrylyşyp, näçe çağalar biri yetim galyp köçelerde atasız, enesiz, nähili yürekleri yaralı bolup ösýärler. Sebäbi bu tertiplelik yok. Adamlar bu içindäki höwesleri, islegleri tertipleşdirip bilmeýänligi sebäpli olar her hili günäleri bilen zaýlanyp, Hudaý tarapyndan hatda ulanılmagam kıyın bolýan adamlar. Hudaý beýle adamlarda ulanıp bilmeýär. Şonuň üçin aýdýar, her kim özüni her hili, her tüýsli günälerden tämizlese, onda ol hojaýyny üçin gerekli, peýdaly, ýaxşy işlerde ulanılmak üçin peýdaly bolan gap hökmünde hemişe taýýar olar. Beýle adam hiç haçan işsiz galmaz, beýle adam hiç haçan hyzmatsyz galmaz. Hemşe ýaxşy iş üçin taýýar olan adam hojaýyn tarapyndan elbetde ulanılar ve Hudaýy şöhratlar. Şonuň üçin de insan höweslerine göre ýaşaýanlar Hudaýyň göwnünden turup bilmezler. İnsan höwesleri senin üçin tenini höwesi, gözüňiň höwesi, ýaşaýyş tekebbirligi senin üçin iň wajib zat olsa,
Diňe giyce gündüz onun izinden ılgayan olsan, onda sen Hudaý tarapyndan ulanılıp bilmersin. Hudaýyň göwnünden hem turup bilmersin. Sen Hudaýyň göwnünden turmak senin üçin birinci yerde däl de, öz günäli höweslerini kanagatlandyrmak senin üçin birinci yerdedir. Beýle adamlar diye Hudaý tarapyndan ulanılıp bilinmez. Serediň nähili kyn. Hudaýyň göwnünden turup biljek adam gaty azdyr. Iň erwedi de adam Hudaýyň göwnünden turjak bolmak hem islemeýär. Hamala bu dünýäde baky ýaşajak ýaly, hiç haçan ölmejek ýaly, hiç haçan garramajak ýaly, hiç haçan Hudaýa mätäç bolmajak ýaly şeýle hereket edýärler. Emma bu yalançı dünýädir. Sizin pikir edişiniz ýaly da däldir. Ten isleglerinin izinden ılgayan adamlar hemişe şeýle ýaş, gucur gaýratly, owadan bolaryn diýip pikir edýär. Yok. Güýçden gaçarsın, garrarsın. Häzirki ýaly saňa seredişleri ýaly hiç kim seretmez. Kesel bolup döşekde yeke galan wagtynda nähili yekesirendigini, yekeligini şonda duýarsın. Daş töwerine öwrüp seredersin weli indi saňa seretjek adamym ýok. Hudaýyň ýanyna gelmege de insawyň, wyjdanyň çatmaýa. Eger şöyle ýagdaýda bolsaň da Hudaý seni kabul eder, towba edip onuň ýanyna gelseň. Emma bugüne yetmänke, entäk ýaş gucur gaýratyň barka, seni yaradany ýatla diýip Süleyman peýgamber aýdýar. Eger Hudaýyň ruhu dogrudan da kalbyňyzda mesken tutan olsa, siz insan höwesleriniň ygtyýarynda dälsiňiz. Siz mukaddes ruhun ygtyýaryndasyňyz. Kimde Mesihiň ruhu bolmasa, ol Mesihe degişli däldir. Eger İsa Mesih kalbyňyzda mesken tutan olsa, onda günä zerarly, ölmeli bolsaňyz da mukaddes ruh size ýaşaýyş berer. Sebäbsiz Hudaýyň huzurunda aklanansınız. Eger İsa Mesih ölümden direleniň ruhu kalbyňyzda ýaşayan olsa, onda ol kalbyňyzda ýaşayan öz ruhu arkaly İsa Mesih'i direldişi ýaly sizin hem pany teninizi ölümden direlder. Bu Rimlilere yazılan hatta 8. babdan okuyan. Häzir 12. ayada okamak isteyen 13. ayet bilen ikisini bilerekde ona gowja ünüs berin. Şoňa görä de ey doganlar, biz indi insan höwesleriniň talaplaryna göre ýaşamaga borçlu däldiris. Eger siz insan höwesleriniň talaplarına göre ýaşasaňyz, ölersiňiz. Emma insan höweslerine, yaman işlerine, mukaddes ruhun güýjü arkaly ýok etseňiz, ýaşarsyňyz diýär. Köplenç bu çözgütdir. İlki başta problemi barada, ten höweslerin nähil derecede adamı zayalayandygy barada, adamı Hudaýdan daşlaşdyrýandygy barada görüň etdik. Bizim daş döwremizde bu şeýle köp güçlü depkinde ösýändigi barada görüň etdik. Onda çözgüt näme? Onda çözgüt näme diýip menden sorayan adamlar gatyken. Nädip biz öz aňymyzy, öz ýüregimizi päklikde we arasalykda saklap bileriz? Nädip biz ten höweslerini belli bir derece tertipleştirip bilýäris? Nähil edip Hudaýyň göz öňünde mukaddes ýaşaýyşda ýaşap bileriz? Hatta öýlenenler de bu kynçylykda ýaşaýarlar. Erkek adamlar nähili derecede bu synagyň kyn boldugyny bilýändirler. Öýlenenen bolsaň, seni ýene de gözüň gidýär, pikirin gidýär. Nähil edip Hudaýa garşy günä etmän bolýar diýip menden soraýarlar. Men bu çözgüde şeýle tapdym. Serediň Hudaýyň sözü şeýle diýär. Eger diýär, siz insan höwesleriniň talaplaryna göre ýaşasaňyz ölersiňiz. Bu aýdyn we açyk aýdylan. Emma insan höweslerini, yaman işlerini mukaddes ruhun güýji arkaly ýok etseňiz, ýaşarsyňyz. Köplenç hawa biziň diýenlerimiz gaçyň, zina gören wagtyňyzda, ahlaksızlyk gören wagty gaçyň. İnternetde, kompýuterda, telefonda ýa-da telewizorda
Nirde sizin şol içinizdeki bar hüvesleri östürýän, günäli hüvesleri östürýän zatlardan kaçın ve olary görmäň, olardan el çekin. Bu bir goranmak üçin gowy bir ädim. Şol bir hatarda iň wajib bolan zat Hudaýyň sözüni okap, aňyňyzy, düşünjäňizi diňe dogry zatlar bilen, yüregiňizi Hudaýyň sözü bilen doldurun. Onda ol günäli hüweslere, günäli islegler üçin ol ýerde ýeri bolmaz. Iň wajib bolany bu 13-nji ayatda. Hudaýyň ruhu bilen teniň isleglerini, bar günäli isleglerini, erwetliklerini Hudaýyň ruhu bilen öldürün. Seredin, Hudaýyň ruhu bilen öldürün. Adamın içinde yaşayan Hudaýyň mukaddes ruhu hemişe teniň islegine karşı göreşýär. Ama tenin istegi bolsa Hudaýyň ruhuna karşı, janyňyza karşı göreş alıp barýar. Hudaýyň mukaddes ruhundan hemişe dolsaňyz, doga arkaly dolup bolýar. Hudaýyň sözüni her gün okamak bilen, Hudaý bilen yekelikde wagt geçirmek bilen, günäli hüweslerden, pikirlerden, günäli suratlary görmekden daş durun ve Hudaýyň ruhu bilen hemişe dolun. Hudaýyň ruhu bilen dolu bolsaňyz, diňe şonda bedenin günäli isleglerini Hudaýyň ruhu bilen öldürüp bilýäňiz. Onu öldürecek başka hiçbir derman yoktur. Goy Hudaý hemişe ol ruhu bilen, mukaddes ruhu bilen sizi doldursun ve sizi umuman Hudaýyň ruhu gurşap alsın ve mukaddeslikte, temizlikte, doğrulukta gorap saklasın. İsa'nın adı bilen. Ey beyik Tanrym, bize iyicek çörüğümüzü merhamet et. Atam bulan günahını geçin. Näme diýenlerini özlerem bilenok. Men siziň araňyzda gurumda Musa peýgamberiň kanunlaryny hem düköneliň aýdanlaryny men hakda ondan ýalkaýjy elek bolar hem 3-nji gün ýene de diýreler. Hemde oň wagaz nesihatlarynyň hormatyna Ýerusalemden maslap hem malklar tobe ederler.